Bu opozisiýa içinde de var. Meselem Saparaklim Halmra Söýünüň dağın ýanynda bir giden özbek dogallarymyz bar. Saparaklim Halmra Söýünüň dağın ýanynda bir giden özbek dogallarymyz bar. Bular şo taýda gök teňirçilik oýnaýarlar. Osa Murat Kurbanowyň ýanynda buluşlar bar. Olar o taýda watançylyk oýnaýarlar. Ondan soň ol biziň Talip dogalymyzyň ýanynda da bir giden fars dogallarymyz bar. Yani bölük bular şunlarlak bilýän, bölük bizi. Ýöne hemmemiz bir türkmen diýerler, ol bir türkmen däl, doňjuklar bir parça. Wa Halmra Söýünüň ýanynda özbekler, tatarlar bar. Murat Kurbanowyň ýanynda buluşlar bar, farslar bar, tatarlar hem Martin Dutay. Tatarlaryň köpüsi Geldikäriyewň ýanyndady. Indi olar aňryk geçdiler şu wagt. Meselem şol Abdullah Orusov kimdigini tanaýanam şonu haýsy milletdendiňi bilýänam şo ýöwletenden şol. Abdullah Orusov ýöwleten Baýraşdan şo Bolşewik Baýraşdan men gapdalymda ýaşaýar şol. Abdullah Orusov şo haýsy milletdendiňi bilýänmi? Buluçmy ýa farsmy? Bilýänmi şonu? Ýa-da täjikmi? Haýsy milletdendiňi bilýänmi şol Abdullah Orusowyň, Alşer Sahatywyň, Abdullah Orusowyň haýsy milletdendiňi bilýänmi?